İnneki çıkışımız Ardıgül Oradova. Ardıgül 2019 ýylda İstanbul'un 29 May Üniversitesi'nin psikologiya bölümünden bakalavr diplomunu alan. 2024 ýylda Roosevelt Üniversitesi'nden Clinical Psychology Counseling Practice uğrundan magistrasyny alan. Özi Certified Alcohol ve Drug Counselor. Şu wagt bolsa Northwestern Üniversitesi'nde medisina mental health professional bolup öz işini alıp barýar. Bugünkü çıkışı Türkmen diline bolsa da temasyny bize İngiliz diline berdi ve juda uzun. Tema childhood trauma and its long impact, resilience, stigma and cultural perspectives in Turkmen society. Özüm tercüme et bilmedim. Google'dan soradım. Google aýtdy çağalyk şikayetleri ve onun uzak möhletli täsiri, çydamlılık, stigma ve Türkmen cemiyetine medeni garaýyşlar. Arzuul Oradova, sahna sizinki. Merhaba salam. Bugün derdi dinlemene gelenim için hem minnettar. Men ilkinci ýerde türkmençe çykyş edýän. Aslında öz tecrübemi Türkmençe paylaşasım berlik. Bu içine umumy nimede İngilizce veya Türkçe çykyş edýärdim. Bu birinci ýerek bolýan üçin azajyk Türkçe, İngilizce, orçça söz ulansam ýa-da ýazan tekstime seretdim. Kendim etmeň, judge etmeň. Ne üçin men childhood trauma barada gürlätmeliyä, çağalyk travmasy barada, yani psihologiýa taýdan travma barada. Sebäbi şu wagtky görýän praktikamdaky çağalyk travmanyň köplenç görýänimiz üçin size paýlaşasym geldi. İlk beren özüm barada aýdaýyn. Men Northwestern Medicine'de işleyen ve psikologiya fieldini eýem 10 ýyl bäri, yani okuw veren, research veren, publikasiýa veren, eden hemen hemen işlemene şu adam praktika veren 10 ýyl opşy boldy. Ve yankı organizerlarımın biri aýdyrşýaly ve pana aýdyrşýaly master level clinical psychology ve counseling practice'de master level'da bolanım için aslında master level'da license yok. Clinical psikolog için Amerika'da havarınız olsun. Dine doktora level'da var. Clinical psychology okan olsanız ve praktikum geçen olsanız ona license counselor license alıp bilýär ve şu an için teste taýin etdim. Awgustda netip bolsa onamalar ve sonraki netip bolsa planymam doktorata gitmek. Ondan soň belki ýene bu senede görüşeriz siz bilen. Inni devam edelim. Publication, bir kitapda bir chapter yaptım, ondan sonra research edipdim, transcranial direct current stimulation aparat var. Beni çala, yani yeňil neme elektronlar bilen stimulasiýa edip şu pamydy gowlanyrmak, ýatkeşli gowlanyrmak ýa-da çilimini taşlamak ýaly nemelerin üstüne research edip asistent bolup işledim 3 ýyllap. Inni gelelim asıl temamıza. Yani kaydırşmayalı ne için bir temanı sayladım, ne için bir tema var da aýdatmaly. Esasın maksadım Türkmen kardeşlerim bilen ve Türkmen ýerleşler bilen çağalyk travmasynyň nähili täsirleriniň bolýanyny ve becerileri ve nähili öňüne alyp boljak, yani erwet täsirleriniň nähili öňüne alyp boljagynyň goraýjy faktorlar barada gurrun geçmek. Men şuňky gurrun berjek wagtlam esasy magistratura okap görkem eden internatura ve praktikamdan ibaret. Hem de şu Northwestern Medicine'daki, bu da Northwestern Medicine Amerika'daki top 10 banitsalan biri. Şu nähili nimeler ulanýanymyzdy şolar paýlaşasym geldi. Men esasy edýän işimde men işleyen komandamy täze gelýän pasient bolsa biz aslında onlara client diýär, sebäbi has humanistic approach bilen edýär. Yani bu pasient diyecek, her kim düşünür ýaly. Ve şu pasientlere ya da bizäk eýen ba pasientlere her 6 aýdan beceri planını täzeleýär. Ve bize täze gelen pasientde bütün historiýasyny alýar. Mesela çağalykdan başlap, doğulan gününden başlap şunun içinde bolup geçen zatlara seredýär. Hem medical tarapdan, hem psihologiya tarapdan, hem maşgala tarapdan
ana şu integrated assessment and treatment plan ediyen kişi mektubumdaki men. Yani bar patsientler bilen burlaşmana kan wagtym bolýa, olaň istoriýasyny öwrenmene kan wagtym bolýa. Ve şu taýda esasy görýän zadym, men meselem 10 pasientden seredemde 8-ine çağlykda bir travma veya kynçylyk ýagdaýy bilen garşylaşan bir adam örýän. Men ullara eşler şu wagt. Ýöne 5 ýaşly çağlar bilen işlep gördüm. Ve şu olar çağlykda başyna travma geçenden soň şu wagtky ýaşda meselem 30 ýaş we 19 ýaş we 70 ýaşyna adamlar bar. Şolaň durmuşyna şu travma täsirleri intäm görülýär. Diňe şu travma mı diýsek, ýok, sebebi kän zat bolup bilýär. Biz her zady, her faktory gözüne tutup bilendik. Ýöne köpsinde şu 80% diýişmeli çağlykda travma geçýär we şu täsirler durmuşyna negativ şekilde dowam edýär. Ve şu sebäpden şu gurrun beresimeli belki-de türkmen kärdeşlem hem şu taýdan bir zatlar öwrenir, öz praktikalar üçin, öz praktikasyny belki ulanır diýip. Inni geleliň travma näme seredeliň. Travma Amerikan psixologiya asosiasiýasyna görä, travma elhenç hadise, helakçylyk, jenaýet, tebiw bedbagçylyk, hyýanatçylyk we ýitýaly wakalara duýgu tarapdan berilýän jogap. Yani türlü travmatik tecrübelerim bizim bedenimiz, aklımız, bizim bütün bedenimiz, yani biz akıl sağlığı, beden sağlığı deyip ayırıyorsa şu aslında beden hemmesini bir etki görüyor ve bizim bedenimiz fiziki duyguyu akıl taraftan beriyen reaksiyasını, yani respansını seyrediyoruz. Ve şu travma şu taýdan dörüyor aslında, şu respansdan adam ne hele respans verse şondan çıkıyor ve indi biz hemmämiz çağalyň bagtly, aladasyz, hezillik bir durmuşdaky bir wagty diýip seredýärse, ýöne her çağ üçin oňarlar. Hemmämiziň başyndan kynçylyk geçýär. Ýöne hemmämiz travma täsirlerine, ýani negativ täsirleri durmuşymyzda dowam edýärmi diýsek, ýok. Onuň sebäbine de soňra ýene serederiz. Indiki slaydymyza geçelim. Azajyk statistikalary seredeliň. Global statistikalara seredemizde UNICEF'in 24. ýylda beren maglumatyna çağalara garşy ceza, yani ceza diýemizde hem fizik ceza, yani urmak, hem duýgu cezasy girýär, yani emosional kemsitmek, petitmek veya çağa ýyryp çağan günäkärlemek hem şo näme girýär. Oňdaşyna hem jinsi violence, yani jinsi kynçylyklar hem girip bilýär. Statistikada UNICEF'in beren statistikasyna 1,5 milyarddan gowrak, yani 3 çağadan ikisi şu başyndan başyndan dowamly şunýaly kynçylyklar geçýär diýär. Fiziski veya emosional veya jinsi kynçylyklar geçýär, öýlerine hem bular. Yani hemmämiz urluk gördük diýip bilýär, hemmämiz ejemiz bir gaýryp gördük diýip bilýär. Hawa ýöne şu çağa her çağa şu ýany edýän ýany tapawutlamak edýär. Şoň üçin şu travma şeklini albilýär. Ve 650 milyon gyz ve ayal, yani 5'ten biri başyndan bir jinsi violence geçirip bilýär, yani abuse, sexual abuse diýilýär. Şoň ýaly näme geçirip bilýär? Bu hem şo gyzyň durmuşyna täsir edip başlaýar ve negatif şekilde täsir edip bilýär. Bu statistikalar bütün dünýäde, her ýurtda, her medeniýetde, her ösen ýurt bolsun, ösýän ýurt bolsun, Amerikada bile görülýän statistikalardyr. Yani pikir etmäň, Amerika bir medeni taýdan, yani tehnologiya taýdan ösen ýurtdy, bärden ýa-da ýokdur, programmalar kändir diýip pikir etmäň, bärde de gaty kän, işleýän pasientlerimize gaty kän görýäs. Meniň bir ýyl Skoryda işledim, hizmetde işledim, emergency room'da, suicidal çağlar bilen işledim. Özüne diýen beresilýän çağlar bilen we gaty kän çağa gelýärdi. Iň kiçik pasientimiz 7 ýaşyndady. Görümde. Men 21 ýaşdan aşaklaryň işlep gördüm. Iň kiçisi 7 ýaşynda we şo 7 ýaşyna çağa gelenne men özüme şeýle bir erwet duýdum. Şondan soň şo taýda işlememezle karar berdim. Sebebi ýeňiller çağaryň başyna gelýän zatlary diňlemek. Şonuň hem başyndan travma geçýär. Käbirleriň himiki, beýnek himiki maddalar disbalans bolýan üçin hem şonýa duýgular ýaşatylýar. Indi statistikalara seredemizde görä beýleki slaýda geçelim.
beýleki saytda çağalyk travmanyň täsirlerini belirleýär. Bul täsirler Child Trends diýip bir gurama bar Amerikada. Olar çağalaryň durmuşyny gowlandyrmak üçin olmy işler alyp barýar we şolam bellek geçen täsirleri travma goýan täsirlerinden cognition ýani aň edýän täsirleri, physical health bedene edýän täsirleri, emotions duýgulary edýän täsirleri, relationships atnaşyk gurmaga edýän täsirleri, mental health akyl saglygy we behavior öňe alyp barşyň. Beýleki täsiri bolsa brain development ýani çağalyk travmasy, çağalykda geçen kynçylyklar biziň beýnimiziň işleýişini hem ütkedi bilýär. Şo täsirleri bellek geçýärler. Long term impact ýani çağalyk travmasy diňe şo wagt bolan wagtyna täsir edenok, dowamly durmuşa täsir etmäne dowam edýär, ýani continuously. Amerikada diňe child trauma diýenok, oňa hem adverse childhood experience hem diýilýär, ACEs. Yani ACEs diýilenler şo belli kynçylyklar hem içine alýar. ACEs ölçügi bar, test yani. Şo testde nime diýip çykarýarlar? Bunu medical yani medical doctors and doktorlaryň eden researchinde 1990-njy ýylyny eden researchinde ACEs'de 10 baldan 4 bal alan adamda depressiýa ýatynlygy yani riski 3 есе köpelýär diýip aýdýar. Eger 10-dan 6 bal alan bolsa, onu şol adamyň ömrü 20 ýyl gysgalýar diýip aýdýar. Ya bu köne research diýip bilersiňiz, ýani bu research gatda uly research hem public health üçin, preventive care üçin, ýani Amerikada bir problema öňüne almak üçin kendi research ýok. Aslında problema çözmek üçin kendi research bar. Şoň üçin şu public health'da ACEs ýani adverse childhood experience nimesi açylyşy gatda uly bir açylyş bolup sebäbi sebäplerini seredelenýän üçin uly açylyş bolanony. Aslında travmanyň uzak möhletdäki edýän täsirleri emosional yani duygu tarapdan ve psikologik tarapdan edýän täsirlerine şol adam depressiýa keseli bolup bilýär, yani riski artýar. Depressiýada adam dowamly gynanç we umutsyzlyk duýgularyny ýaşap bilýär. Onu howsala keseli bolup bilýär, yani dowamly alad edip bilýär. Sebäbi şu travma başyndan geçen travma aslında beýnäki kimiki maddalara ütkediýär, beýnäki käbir merkezleri ütkediýän üçin şol adam postaýan riskde ýaly postaýan şoňa erwetdat boljak ýaly duýup bilýär. Oňdaşyna hem post traumatic stress disorder ýani travma sonrasy stres keseli diýilýär. Göni terjime etdim, terjimesini tapmadym sebäbi primoy perewod etdim şoň üçin. Şo taýda traumatic PTSD ýani post traumatic stress disorderda adam erwet düýş görýär, başyndan şo travma täzeden her gün başyndan geçýän ýaly bolýar. Ol hem howsala ýani dowamly alada duýmasyna sebäp bolup bilýär. Fiziki täsirlerine seredelim. Physical and medical täsirlerini bedene edýän täsirlerini aslında şular görülýär. Yani kronik kesellere sebäp bolýar. Sebäbi dowamly stresde bolan adam, dowamly alada edýän adam ýa-da şo bedeniniň strukturasynyň ütkänini adam kronik kesellere has riski köpelýär. Meselem ýürek keseli veya immuniteти keseli ýa-da kronik ağrılar çekip bilýär, erwet düşler görýänler üçin uyku keseli bolup bilýär. Şolar ýaly keseller hem görülýär, hem de obesity ýani semirepesine hem sebäp bolup bilýär. Sebäbi emotional eating disorder bolup bilýär. We ýa-da bedeni özüni goraýanlar üçin kileni yani adam horlanyp geldi şo kile gidibilenok. Şoň ýaly täsirleri bolup bilýär. Cognitive impairmentlere we seredemizde aňa nähili täsir edýär diýip seredemizde. Aňdaky yani ýatkeşlik, üns vermek, karar vermek meselelerine täsir edip bilýär. Adam karar verenler şu situasiýa riskini dogry düşünmän, dogry şoňa baha bermän riskli ýagdaýlarda ýanyş kararlar alyp bilýär. Veya bir zada ünsini verip fokus edip bir zat etjek bolanlar şonu fokus etmäne nimesi ýetenok, çirpenýeti ýetenok aslında şol adamyň şoň ýaly ýagdaýlar bolup bilýär. Aslında çirpenýeti ýetýär ýani içindäki bolýan duýgulardan ýaňa çirpenýeti ýetenok, başga zatlara nime diýär we etmeli işini tamamlap bilenok. Şolar ýaly nimeler bar. Ýatkeşligi hem täsir edýär. Ýatkeşlikde
Aslında şu taýda bir beyniň merkezine, onu hem bir sonraki slaytda düşünürjek. Beyniň merkezine täsir edýän üçin ýatkeşlik beselip bilýär. Şolar ýaly täsirleri bar. Aňa inni özüne alyp barşy nähili täsir edýär seredeliň. Özüne alyp barşyna edýän täsirleri adam konfliktli ýagdaýda agressivni hereketler edip bilýär. Sebäbi şo konflikti ullukan risk, ýani üstüne bilemek dağaşak ýaly risk ýaly görýär we şonu agressivni alyp bar bilýär ýa-da bir aýa üstüne topuljak ýaly bolýar, şoň ýaly duýgular bolup bilýär. We ýa meselem özüne alyp barş meselelerine seredemizde täze gatnaşyk gurmakda problema ýaşap bilýär, birini ynanmakda problema ýaşap bilýär. Hatta romantik söýgü gatnaşyklaryna hem problema ýaşap bilýär. Sebäbi şo taýda özüni komfortny duýanok, özüni rahat duýanok we gatnaşyk gurasy gelenok, täze gatnaşyklar gurasy gelenok. Şolar ýaly ýagdaýlar bolup bilýär. Inni intergenerational trauma cycle diýip bir terminologiýa bar, bir nime bar inglizçe. Intergenerational traumada şo travma diňe bir adama täsir edenok diýär. Şo travma adamyň inniki nesile geçirecek, yani öwretjek zatlaryna da täsir edýär. Yani bu cycle bolýar, bir aýlaga girýär. Yani diýeli bir adam çağalykda travma ýaşady. Ulanly o çağalykdaky travma özlermedi hiç ýyly ve dowam etdi durmuşyna. Inni ol adam özü bilmän, şo özü bilenok, özü farkynda diýil diýär türkçesi, unconsciously inglizçesi. Çağasyna da meselem agressivne şekilde hereket edip şonu peseldip gaýryp günäkerler meselem çağa agaja dyrmanýa, agaçdan ýykylýar, elini döwýär we ejesi diýer meselem özüň günäkärmin men nälekenim we şo taýda diňe fokus edýän zady eliniň döwülmesi ýöne çağ içindäki duýgulara fokus edenok üstüne hem baryp oňa gaýýar, ýa sen günäkär diýär. Ondan soň çağa näme diýär? Ondan meň başyma gelýän her negativni situasiýada men özüm günäkär diýär. Ýanky travma dowam edýär, sikla girýär. We şonu bir sikly biri döwýänçe, şo sikly biri kesýänçe şo intergenerational trauma dowam etdirip bilýär. Şolar ýaly täsirleri bar. Inni geleliň travmanyň nevrobiologik ütgürmelerine seredeliň. Nevrobiologik ütgürmelerini travma hipokampus beynimizdäki hipokampus merkezine ziyan verip bilýär. Hipokampus merkezi biziň ýatkeşlige we täze informasiýa öwrenmemize jogap berýän bir merkez. Şo taýda şoňa ziyan bereni aslında şoň funksiýasyny, ýani işlewligini peseldiýär. Ol hem biziň ýatkeşligimizi peseldiýär, hem täze informasiýa öwrenmemizi peseldiýär. Bul hem akademikiski veya hünerde biziň üstünlüğimize ziyan verip bilýär. Yani aslında ullukan zat näme biziň nimämizde üstünlük akademiyada, üstünlük bäşli okumak, o iş tapmak, o işte işlemek uly nemesi bar. Türkmen nesilinde de uly nemesi bar. Yani Türkmen maşgalalaryna bäşli okumaly ýalar. Yani meselem bir çağaň başyndan travma geçdi, hipokampusyna ziyan eldi. O çağa istese de bäşli okap bilenok, sebäbi fokus edip bilenok. Şoň ýaly nemesi bar, hipokampus täsiri bar. Amygdala diýip bir merkez bar, limbik sistemada. Olan biziň duýgularymyzy täzeden işlemek ýa-da işlewligine jogap berýän merkez. Aslında flight and fight response diýip batty bir popularny bir neme bar. Köp adam şonu owarya bilemek. Men teoriýamdaky psihologiýa seredýänler şo responsa kän üns berýärler. We şo taýda şo amygdala merkezine bolup geçen neme. Amygdala berýän täsiri, edýän täsiri travmanyň şo amygdalanyň dowamly hiperaktiv şekilde işlemesine sebäp bolup bilýär. Ol hem amygdala gözeňizde postoýany işläp dursa, şol adamyň üstüne dowamly bir maşin, şol adamyň dowamly bir maşin kakjak ýaly bolýar. Şoňa duýgulardan hiç amygdala hiperaktiv bir şekilde işlänne we ol atdy uly stres öle bedene we kortizol gormonunyň dowamly döremine täsir edýär. Inni prefrontal korteks edýän täsirine seredeliň. Prefrontal korteks şo taýda biziň iň ýokary funksiýalarymyzyň, ýani maňlaýymyzda ýerleşýär aslında. Nime simple nime daýdamda iň uly funksiýalarymyzyň geçýän ýeri we şo uly funksiýalarymyzyň geçýän ýerine ýene-de nähili bir informasiýany öwrenmek, bir üns saklamak, karar vermek, ýokary funksiýalar jogap berýär we travma şo prefrontal korteksyň işleşini peseldiýär. İşleşini peseldiýär, biziň funksiýalarymyz peseldiýär. Şo ýokary funksiýalarymyz peseldiýär.
Bir sonraki seçeneklerimiz bolsa nörotransmitterler. Nörotransmitterler yeňilli aýtsak, yani simple way diýsek, beýnimizdäki hemik maddeler. Ol hemik maddeler aslında serotonin, norepinefrin, dopamin hemimiz en köp eşlenmelerimiz ýönelik başgalarym bar, ýöne en kenişdiýenlerimiz şolar. Olar biziň keypimize, özümizi, duyuşumuza ýa-da depressiýal zatlara jogap berýär, ýani disbalans bolanlar. Travmada şol hemik maddeler disbalans edýär. Aslında serotonin diňe beýnimizde däl, aşgadanymyzda da gatyken, aşgadan bilen beýniň arasynda bir bağ bar we şo serotonin disbalans bolanlar biziň sindirim sistemamiz işleşi pozulýar. Yani metabolizmamyza hem ziýan etdirýär. Bir sonraki seçenegimiz adımız neuroplasticity. Neuroplasticity demek beynimizin özünü täzelemek ýaly bir ukyby bar veya täze situasiýada, täze ýagdaýda özüni şoňa uýgunlaşmak ýaly bir ukyby bar. Travmada şol ukyby pesedýär. Yani ýa-da täze informasiýa öwrenimizde täze nöronlaryň göremegine, täze bağ gurmasyna aslında şonu pesedýär. Ol hem biziň beýnimiziň umumy işleşini pesedip bilýär. Bir nemede şo kortizol gormonu diýip geçdim häli. Kortizol gormonu hypothalamic pituitary gland axis-de axis şo taýda döreýär. Şol biziň stresi kontrol etmemize sebäp bolan bir kontrol etmemize jogap berýän bir merkez. Şol travma bolan adam şo merkez hem hiperaktif bir şekilde işleýär. Kortizol gormonu, adrenalini meselem ýokary şekilde döredýär. Ol hem biziň immunitetimizi bastyrýar. Yani bizi bir topar keseli açyk edýär. Yani rak keselini hem açyk edip bilýär. Yani rak keseli näme? Eger immunitetin pes bolsa, onu ýani sellar dörep başlaýar bedenine, köpelip başlaýar. Şoňaly ýagdaýlary eltip bilýär aslında travma, toksik stres, yani baştan kynçylyk geçenler şo toksik stresi hem sebäp bolup bilýär. Çat gurlayan olsam başla, käwat skorusyy alýan gidýän. Sorunumuz bağ bolsa soňundan aljak mesele. Indi stigma seredelim. Yani stigma näme? Stigmaň özü aslında bir zada garşy negatif bir düşünje, negatif bir garaýyşyň bolmagy. We stigma bir çağan başyna travma geçse ýa-da bir adamyň başyna travma geçse, şoňa aslında erwet göz bilen seretmek, ýa-da şonu kemsitmek, şonu günäkärlemek, şonu peseltmek, utandyrmak ýaly zatlar bolýar. We şol adamyň gidip kömek soramagyna päsel bolýar şo duýgular. Veya şol adamyň gidip birine men başyma şuňa kynçylyk geldi bolen, näme etsem kem diýmesine hem päsgeçik bolýar. We köp maşgalalar meselem birine bir zat bolanny, şona aýdanok, daşaryk aýdasy gelenok. Näme utanýarlar, ýa aýyplarlar diýerler, ýa-da gidýär öz çağasyny günäkärleýär. Şonda çağa kömek edenoklar aslında gaty uly ziýan edýärler. Şo çağa ýene hälim aýtdym, şo duýgyny özüne alýar we diýär. Indi men başyma erwet zat gelenler, men günäkär. Onda men şunu zaslujit etdim, I deserve this dip krediya, şu konsekvensler, rezultatlary. Şol aslında gownem edýär we stigma hem community'de bolup bilýär, hem yani community tarapyndan stigma edilip bilýär, hem bir belli bir gruppa tarapyndan stigma edilip bilýär. Indi Amerika ösen ýurt diýär. Amerikada mental health dip her kim gaýyrýar, her kim näme diýär, bir funding var diýerler. Indi funding şo wagt ütgedi. Öňkäli kenäl ýöne ba intem we şo taýda hem Amerikada hem stigma dowam edýär. Men pasientlerimde görýän zadym, sen çağalykda näme üçin gidip kömek almadyň diýen. Näme üçin sen anaňatan gidip kömek almady diýende, meselem gidip liçenýallyňmy, gidip näme bir zatlar etdiňmi diýse, ýok etmedik, men ejem sermedi ýa-da men ejem hakymken gollaw görkezmedi ýa-da utandym. ýa-da başga çağalar maňa nähili sereder, meni normal edip kirederler, men olar ýaly edip kirederler diýip şo sebäpden kömek almadym diýerler. Yani stigma intäm görünmäne dowam edýär ýokary derejede sen ýurtda hem. Ne gelelim indiki saýdymda. Çağalyk travmasyny bejerilerine seredelim. Aslında her çağalyk travmasyny bejeride esasy zat şo travmaň nämedine düşünmek, travmanyň nähili täsirleriniň bagdyna düşünmek we şol adama yani özüni safe, yani hopsuz duýup biljek bir gurşaw deretmek, şoňa gollaw görkezmek, şonu bolşy ýaly kabul etmek, günäkärlemän, judge etmän, yani utandyrman, kemsitmän,
Sebäbi bizim başymyza gelýän zatlary biz kontrol edemzok. Awa käbir ýagdaýlarda özümizi kyn ýagdaýa goýup bilýär. Ýöne köplenç kontrol edemzok we hiç kim özüne erwet dadynyň bolanyny islenok. Şoň üçin şolara şo trauma informed care diýlenler şo ýaly gollaw gurşaw döretmekdir. Oňdaşyny hem cognitive behavioral therapy var, ýani CBT kän ulanylýar. Aň we özüňi alyp barış üstüne işlenýär. Aslında sen pikirleň üstüne işlenýär. Sen edýän hereketleň üstüne işlenýär. Yani şoda CBT'de aň özüňi alyp barışyň we duýgularyň baglanşygyna edilýär. Sonra trauma focused CBT var. Ol hem esas travma üstüne çuňurluk bilen edilýän bir näme terapiýa ýagdaý. Ondan soň play therapy, oyun terapiyasy çağlarda kän ulanylýar. Biram EMDR var. EMDR hem eye movement desensitization reprocessing. Yani hipnoz ýaly, yani hipnozda state nime öz state'ňizde bolanok, nähili öz nimeňizde şu adky nimede bolanok, başga bir nime geçýär, state'e geçýär, state of mind. EMDR'da bolsa şu adky ýagdaýda, şu ad here and now işlenýän we travmalar täzeden ýaşaýan ýaly şoň üstünden işleýär we duýgularynyň üstünde işleýär. Yani barmak bilen şey gözüňizde nimede bilýärler EMDR'da. Oňdaşyna hem resilience ýani çydamlylyk. Türkmen perioduna feredemde ýaşaýşy okuyup çykdy. UNICEF'in web saytyna teretdim. Ýaşaýşy okuyup döretmek üçin şo her nime resilience ýani ýaşaýşy okuyup adam onuň doglanok. Adamlar ony oň üstüne işläp, oňa üstüne nime goşup şonu güýçlendirýär. Aslında onu güýçlendirmek üçin maşgala gaty uly rol oýnaýar. Maşgala gaty möhüm rol var. Oňa hem indiki saytda ýürite nime teretjek. Ýürite görüngeşek o barada. Şeýle hem holistic approach ýani polny nime adamyň tutuşlaryna edilýär. Yani mindfulness meditasiýa, onuň sunuat saf terapiyasy we beden terbiýe aktiviteleri hem kömek edilýär. Oňdaşyna hem derman datyap bilýärler. Olar güýçli ýagdaýlarda. Şo resilience diýdim. Resilience-de travmanyň aslında adamyň berýän jogaby we şo adamyň berýän jogabyna aslında şo kynçylygy bir ösmän mümkinçilik ýaly görmesi ýagdaýyna we şo kynçylykdan iň az şekilde negativ täsirleri görüp geçmegine resilience diýilýär. Her çağa travmany meýde şekilde ýaşanyp diýip aýdyp geçdik häli. Azajyk çatlaşaýyn. Şo maşgalan nimesi gollaw gaty uly. Sebäbi maşgala şo resilience adama özüniň ýekidäligini görkezýär, gollaw görkezýär. Egerde gaty nime travmanyň täsirleri gaty ýokary derejede bolsa, meselem depressiýa zat nime diýen bolsa, professionallardan kömek etmene hem kömek edilýär. Almana hem kömek edilýär. Türkmen maşgalasyna resilience faktoryna teredemizde it takes a village to raise a child diýerler. Yani bir çağany ösürmek üçin oba berek diýerler. Hakykat şol. Öz çağama özüm şonu gaty nimede duýýan. Türkmen maşgalasyna gollaw we kömek ýokary derejede. Hatta komşular, dogan arnaşlar, dosýalar kömek edýär. Ve Türkmen hikaýelerini, rowayatlaryny, ertekelerini görýän nemelerimiz, gahramanlar kynçylygy aslında ösmäni mümkinçilik ýaly görüp, şondan şonu yeňip, ösüş ýaly nime, hatgy karakterler ganyp geçýänini görýär. Ol hem biziň Türkmen maşgalamyzda şo öwredýän nemesi kynçylyklardan geçmäni, şo ýaşaýşy ukybyny ýokarlandyryp, özüni ösürmäne bir mümkinçilik ýaly görülýär. Indi käbir zatlary geçjek, sebäbi wagtyda nemetjek. Awa. Nime? Indi yani Türkmen maşgalasyna resilience ýokary bir şekilde diýdik, ha? Hawa Türkmen maşgalasyna gollaw, gurşaw ýokary şekilde. Ýöne käbir näme bolýar? Käbirlerimiz hem ejelerimiz hem neme diýip geçenler, başymyzdan kynçylyk geçenler, neme diýenler zat diýip aýdanlar. Ay meňem başyma geldi, hiç adam bolmady ýaşap görn, menem normalny boldum, lan hili bolmadym, senem başararsyň, senem geçersiň diýerler. Aslında şol ýangyş. Sebäbi biz şoň ýaşaýan tejribesini keseldýät, kiçeldýät, yani görmezden elýät ýa-da şoň nemesiniň wajyny däl, wajyp dälini aýdýar şo taýda. Ýöne olar şoň üstüne bir
Nimetmek, aslında şoňsunda bir işlemek gerek. Hemmämiz özümizi seretmeli, biri bize bir zat diýene kynçylykdan geçýärdiğine şoňa azajyk wagt berip bir şonu dinlemek gerek, şoň ýagdaýyny düşünmek gerek we özüň günäkär ýa-da men saňa aýtdym şeýden bolsaň şeýle bolmazdy diýmek, nime şo zatlary etmenel. Onda şuna hem meselem confidentiality esasy zat. Türkmen maşgalatynyň gaty gowgullygy we gurşawy gowy kömegi gaty ýokary. Amerikada maşgalalarda işleyen pasientlarda onyalı gollaw göremek, käbirlerine ba ýöne ýene de epes nime köpsinde onyaly gollaw, onyaly support ýok. Ýöne näme confidentiality? Meselem sen gidýän daýdaňa bolan sen başyndan geçen kynçylyk aýdýan, ertesi bütün dogan arnaşdan şo kynçylygy bilýär. Indi sen şonu aýdasyň gelenok, indi kedek. Confidentiality diýilen zat ýok. Onuň her kim reaksiýasy her hile kolup bilýär. Aslında şu zattan sizinle azıcık işlemeli biz nimedip şonu bize biri şonu paylaşanına başka birine aýtjak bolsam şonu ruhsat almaly. Ede men şonu aýtjakdyr nip öňünden aýtmaly. Ýoksam adam soň özü paylaşap gelenok. Ol hem aslında adamın yani resilience faktoryny yani ýaşaýyşy ukybyny aslında ters tarafa hem öwrüp bilýär. Yani paylaşaty gelmän. Indi recommendations and collaborations opportunities şoňa seredeli. Aslında şu prezentasiýany etmämiň sebäbi we türkmençe etmämiň sebäbi şu türkmen kardeşlerimiň, türkmen ýerleşlerimiň meselem psihologiýada kän bir nime ýok, bir informasiýa ýok ýa-da psihologiýa barada meselem şu hat nime çuňur informasiýa berýän resurslar ýok. Şoň üçin paylaşatmaly. Eğerde kim soraba bolsa sorap bilir. Türkmen kardeşlerimiz hem gelecekde bile collaborate işläli training edenlikler ona edip bilir. Ve Türkmen kardeşlerime meselem şu taýdaky muallimlere ve şu taýdaky enatalara yani ejekakalara terbiýeçilere hem training bermeli bolsa ona hem kömek edip bilir gerek bolsa. Şonu paylaşatım geldi. Indi bolsa soralarňyzy alaýyn we soralarňyzy almakam sağlıklı nesil üçin sağlıklı çağalar gerek. Sağlıklı çağalar üçin hem biziň travmanyň negativ faktorlarynyň öňüni almak, şonu goraýjy faktorlary köpeltmek biz üçin möhüm. Sağlıklı nesil üçin. Şonu aýdym men de böyle. Sağ olun aýdypyn. Gyzykly maglumatlaryňyz üçin. Indi şu türkmençilikde meselem çağaň hasam üstüne ýa-ni gyklanyň gowmuluň mazat ne diýip desem, lälik etmek diýip ammada. Yani şu ikisiniň ortasynda ýani lälik etmek bilen siziň aýdýanyňyz hasam beýleki üstüp şu orta ýoly barmy? Bar. Esasy orta ýoly boundary, yani granitsa goýmak. Hawa biz çağamyzy lälik etmem gerek. Sebäbi çağamyzy gowurýar, gow adamy ösmetini isleýär, şoň üçin gowluk isleýär dogurdamy bir gowluk isleýär tirgak ýalňyşlyk bilen travma hem edip bilýär çağany. Hemmämiň başyna gelýän zat hiç kim perfekt däl. Hemmämiň ýalňyşlary bar, menem käwat goýurýan. Şoň üçin informasiýa bilsem käwat goýurýan, çydamak. Şunmaýdyn. Ve şu sebäpden granitsa goýmak yani. Gowma ýagdaýlaryň saňa bir zat boldymy? Sen özüňi agyrtdyňmy bir ýerine ýa-da what's wrong with you diýmek ýerine what's wrong with you diýsek aslında travma ýol açar. What happened to you diýip soramak. Saňa näme boldy? Näme üçin beýle boldy diýmek we şoň ýaly innikedek şeýdip agaja dyrmaşdan ýykylyp bilersiň diýmek. Şoň soňuçlaryny görkezip bilmek. Esasy. Meňem ýene bir sorum. Käbir mysal üçin şowur maşga diýetişen iki çağa bolýar. Käbir adam ýa-ni travmadan tapa galyp pas özüni ösdürýär. Käbir adam ýa-ni kaýsyşary lälik ýa hasam beter aýtam. Ýüzüni ýetýär-de. Oň arasyndaky näde deňaramlylyk, näde görmeli? Inni iki çağda bir maşgalada ötsede, iki çağa dowlanyny öz temperamenti bilen, harakteri bilen dowlýar. Yani genleri bir, yani her çağın alyan gen derecesi, yani prosenti ütköşük. Hem her çağa öz temperamenti bilen elýär. Ondan biz diýek meselem iki çağda bir maşgalada ötse, iki meýdeş wyspitania ally, terbiýe ally. Ýani näçe bular beýle diýär. Aslında biz meýdeş terbiýe berbilen zok. Meselem oglan bilen gyz çağın arasynda biz aýrat edýäs. Oglan çağany köplenç gowurlýar gyz çağdan, käwatam hakkylar gyz gowurýar. Gyza garşy ýumşak bolýar, oglana garşy gatrak bolýar. Ejeler tersine bolýar, köplenç. Her kim şoň ýaly ýamak, nime
isключительный ýagdaýlar bar. Ýene köplenç şoň ýaly bolýar. Şoň üçin terbiyesi deň bolan aslında teredemizde. Ve birinji, ikinji çağın arasyndaky rol tapawutlary bar. Meselem birinji çağa has paýlaşynja bolýar, ýerinden biri gelýär. Ýani çağa inni öz ýerini saklamak üçin, orunda saklamak üçin maşgalada sacrifice edip başlaýar, özünden zat edip başlaýar. İkincilälik çağa bolsa, aha, men eýem taýyn zada geldim diýe, maňa sacrifice etmek gerek diýär, lälik bolup bilýär. Şoň ýany nemeleri bolup bilýär. Doktor sağ olun. O prezentasyonunuz için. Mende bir soru var. Ve Amerika'da esasen o tarafta edilen ilmi işlerde posttraumatik stres sindromu barada Amerikan veteranlarının şu Kore'de veteranlarından başlandı bu. Yani esasen Irak kurşundan son köp derecede ilmi işler edildi sebebi katı bir ilginç bir kak simbiyoz yalı bu kesel dargattı. Yönümün diyecek olan sorum şoň ýaly çağ travmasının ukusuna ediyen tesirler barada ilmi işler edildi mi? Biz işlerde Down sindrom barada işlep ettik biz. Tehast edildi o iş. Yönü yani in general söylesizin öňüňizden işiniz bilen bağlykda näme diýip bilýäňiz çağanyň o sebebi hipotalamus barada gurrun berdiňiz esasen ukun merkezi o ýerde. Siz şol işiniziň üstünde kak rekomendasiýa öküminde ukunyň bir praşyk nemesi barada aýdyp biler misiniz? Ne esas nime uku bilen güne nimem yok, tecrübem yok. Yani zat etmedim. Bir research zat etmedim özüm. Research'e hem şayat bolmadım. Yöne literaturada gatken research var. Men magistratura okap börkem. İstesen istemesen gatken okamalı bolýan artikellar. Sebäp sen diňe nime paper ýazýan. Aýagallyna paper ýazýan. Ve hatta şul nime prezentasiýany bile goýamda insanlar resource hem goýupdym. Şona hem öňüme kän çykdy. Ve yani aýdyp geçende täsir edýän faktorlar diýemde uykuny hem goýdum. Yani uyka hem täsir edýär dip. Şo aslında researchlerden gelýän neme. Üstüne kän research edildi. Şoň PTSD nemesi bolup bilýär. Eger okudyň PTSD de bolup bilen, kän depressiýa zat bolsa-da şo nemelerde de hem täsir edip bilýär uyka. Ve uyku keselleriniň aýry hem bölümi var DSM-de. Yani diagnoz edilenler. Yani ona karşı rekomendasiýa bermäne-de sebäbine seretmeni aslında. Ol ilki bilen fizikimi bize gelen pasientlerde biz ilki bilen git physical exam ettir diýär. Git ilki fizikki hem gormonlaryň barlat, endokrinologiýa gormonlaryň dogry sen, hem ýerinde mi balans mı? Onuň başga kesel bamy ýokmy şoňa seretdirýär. Soň уже terapiýa, yani behavioral health seretdirýär. Ve käwat terapiýa kömek etmese ýa-da gaty ýokary derejede bolsa derman psikiatrlar derman ýazyp berýär. Käwat nime Illinois'da, men Illinois'dan gelen, Illinois'da doctor level psychologistler derman hem ýazyp bilýär. Şolar derman ýazýar. Ýöne derman bilen terapiýa bilegidenne, sözel terapiýa bilegidenne gaty gowy rezultatlar el alyp bolýar. Ben iki tane soru soracaktım. Çocuklukta yaşanan hani fiziksel ihmal mi, yani ilgisizlik daha travma çok bırakır ya da hani duygusal? Ine siz ihmal diýeňizde neglect İngilizce Yani doğru değil ilgisizlik mi? oluyor da. Awa. İlgisizlik neglect bolýar İngilizcesi. Neglect edilene çağa aslında duygusuna da neme diýär? Emotional hem neglect edilýär. Emotionlaryna hem yani duygularına hem erwet täsir edýär. Sebäbi çağa attachment bolmaly. Çağalyk wagtynda ejesi bilen ýa-da başga bir caregiver bilen şoňa seredýän bilen attachment gurmasa bütün durmuşyna şo täsir edýär. Adam soň çağalykda ýaşaýan attachment problemlerinden hem ulalany meselem süýgi nime bir bilen meselem maşgala urjak bolsa da şonda problem ýaşap bilýär. İşde biri bilen dostat boljak bolsa problem ýaşap bilýär. Hatda işini dowam etdirmekde problem ýaşap bilýär. Başgalar bilen nime gatnaşyp bilenok. İşe gidende gatnaşyp bilmeseň Amerika'da esasanam işte gatnaşyp bilmeseň kän halanoklar. O sebäpden ikisi bileýär. Aslında iki hem neglect hem emotional neme bileýär. Tamam. Barem sunumyňyň başynda birer terk etdiler diye bir kitap Kitap. koyupdyňyz. Aha. Ol nähili bağlanşygy bar diýip sorajaktym. Ol men
Şo taýda bir chapter publikasiýama başyndan dementia başyndan geçen bir bir hastaň durmuşundan ýazan experience barada biz hem şonu ýazmana kömekleşdik. Ol men bakalavr okap görkem ikinji kursda men hem şonu nemeden bir neme. Zoom'dan gelen bir soru. Down sindromlu çağalarda ya da ulu yaşlarda travma nähili effekt edýärkä? Şeýle klientiňiz barmydy we bar bolanyna nähili supportlar bolupdy, gollawlar we travmany ýeňmäni başardylarmyka? Ýa-da şeýle bir waka eşitdiňizmi? Down sindrom nevrologik bir nemesi bolan üçin bize gaty nemeden ok biz hawa biz seredýät, biz terapiýa tarapyna seredýät, ýani şo imенно Down sindrom bilen işleýän psihologlar we licensed counselorlar we men tejribem ýok. Kan olura nemem interesim bolmadyğı üçin ýani ona kan neme jogap berilejek gal, ýani eger resource zat sorasalar resource paylaşyp bilerim. Bağlama. Gatgo çıkış boldy, köp sag bolun. Gaty informatiwny, men pikirimçe gaty kän adama kömek eder. Men ýene ştaýda berilen soraglardan özüm öň veteranlar bilen işlendim. Veteranlar jmaga tora berdi. Veteranlar barada men 10 ýyl işledim. Martinez'de veteranlar bilen. Şoň üçin PTSD olarda gaty prominent, gaty kän esasy ýadymy 90%-ine dadyna bardyr oşlara gatnaşanlar. Ine şolarda insomnia, akşam ýatyrylmadygyň sebäbi nightmare bolýar. Inglişe nightmare diýilýär. Şol öňkü bolan travmalar ýene-de gelýärdi, ýanky birini öldüreni uruşdy ýa-da bir o taýda çağalara datyp ýörürler. Şoňa zatlar gaty kän şeýle pasientler boldy, şol men çağany bilmän öldürdüm diýip men öňümde aglap bir hili ýene-de şol zatdan geçýän ýaly oňa flashback diýilýär, daytime, emma akşam şol düşüne girse nightmare diýilýär. Ine bular üçin birji FDA approved derman bar, oňa Prazosin diýilýär, ol go işleýär. Ýene bir dat bar, onu men bu datlary diň informasiýa üçin diýjek bolan we bize dinleyen adamlar kändir, belki birine kömek eder. Men pikirimçe şu täze bir belki aparat täze bardy. Bir oglan gaty uly nightmare bar eken, şuňa bir ödünden bir zat tapypdyr. Nightmare bolany adamyň pulsy gaty ýokary bolýar. Onu şuňa sagat Fitbit ýaly bir zatçyk neme döredipdir. Şo puls обычно puls 70 saat volt, 75 volt normal hasaplanýar. Şo puls ýokary 90 da barany ýa-da birden üýtgese şol neme vibrasiýa edip başlaýan eken, adamy o ýöne polno ýöre nokta adajy goýarýar, adamyň nightmare'si bir ýyl aýrylýar-da ýene-de uka gidýär. Şol aparat gaty go diýdiler, ýöne men soň şonu bir çykdymy cover alyp bolýam diýip şonu bilmedim. Onuň ýene-de birje komment edeýin, ýa-da bu da kömek eder, ýani sebäbi bir maşgalada iki çağı bolsa şular nähili başga bolýar diýip nemetdiler. Birinciden aýtjakladym men öýdümde birje balnoy bir pasient bardy, 54 ýaşynda. Gaty uly anxiety bardy, depressiýa, hemen panik atakları bardy. Maga diýene gidip bilen okda akşam 11 bolýança. Muňa inni şol posttraumatik sindromyň reasony munna bul adamda maňa aýdyp berdi, çağaka jigiti bar eken, bilmedim doganymy jigitimi. Jigiter we dokuyan eken, öýde 4-lük 5-lik alýan eken. Kakasy jigiti bilen kän wagt geçirýän eken, şu uroklaryny etjek bolup, emma bu adama hiç wagt bermeýän eken kakasy. Onuň men ýa ýürüýte ikili galýadym diýe, şu kaka men bilen oturup uroklar etmek üçin ýa muňa neglect diýilýär. Gaty gowy düşünürdiňiz ýöne esasy bir zat bar. Ene men ödüm liçine şonu professordym, men mentor professorymdan toradym. Sebäbi ödüm şoňa näçe pikir etsem şoň haýsy erwetkä, haýsy hat güýçlükkä diýip pikir edýärdim. Neglect mi ýa abuse mi? Auditoriýadan soral nähil pikir edýäňiz? Bot fiziki abuse diýdiğin çağa urulsa erwetmi ýa-da çağa wapşe üns berilmese men pasientim ýaly. Bot prosto öz pikiriňizi aýdyň. Yo ikisem erwet, haýsy has erwet.
abuse, neglect hat erwet. Şon güýçi neglect'in. Gaýtam şo çağı men çağany urmal diýip aýdam onu ýöne şo ikisini deňeştirdi. Neglect'in erwetligini aýtjak bolýan. Wot neglect ýene bir 13 ýaşyja gyjaga seretdim. Bir Cemile öz çıkışını darkym dodu verin. Yine bir jada aýtdym bolýam. Yine bir jada aýdyn. Bunu öýdüňiz okarsyňyz diýeni. Parenthood'un 3 tane görnüşi var. Bunda dissertasiýalar ýazylan. Birini authoritative diýilýär. Birini authoritarian diýilýär. Birine de all allowing diýilýär. Ene şu yankı all allowing yani leýlik türedilen diýip aýtdylar da türkmençe all narsisistýallyk çağalar mundan adamlar döreýär. Authoritarian and authoritative. Authoritarian şu men aýdanım men näme diýsem şonu etmeli. Al o da erwet. Onu çağalar yankı men pasientim ýaly bolýar. Emma authoritative уважение bolmaly çağada ýa-da emma gorkmaly. Ana şunu öýdüňiz belki gerek bolsa okarsyňyz ýöne belki peýda eder. So sizin authoritative diýeňizde ýa-da authoritarian diýeňizde aslında şu tapawdy biri gorkuzýa, beýlekisi bolsa boundary oýa, granitsa oýa. Yani sen şunu etsen şu bolar ýa-da men 1 2 3 diýemde şu aktivitini besetýär, ýatýar. Şol aslında boundary oýma, granitsa oýma gaty saglykly we iň gowy parenting style hataplanýar. Şon ýaly jemlemde bir näme aýdasym ele? Aydın. Jemlemde meselem rak keseli, ýürek agyry bolanyny gidip doktordan kömek isleýär, dogry-dämi? Ay borlay senem bitdi. Rak kesel, hola rak kesel bolýar, rak kesel bolmadyk ýaly gesip bersenem şeýdik gezber diýem-de. Şoň üçin çağalyň başdan geçen kynçylyklaryna, travmalaryna hem üns bereliň. Ay plan dat boldy, ola gesip ona dat bolmady diýmeli. Gayret edelim, şutaýdan iň ula alyp biljek tapamyz şo bolsun. Thank you. Sorajaktym onu ben el çarpylandım. Sonra. Ine ýa-ni türkmenler hat supportive maşgalalar diýip aýtdyňyzda şonu tejribeňiz sebäpli aýtdyňyzmy ýa bir şo türkmen maşgalasy barada türkmen maşgalasyny başga bir jemgyýetiň maşgalasy bilen deňeşdirýän stadiýat barmy? Yok, Türkmen maşgalasy bilen başka maşgalany deňeşdirýän stadiýat barmy bilemok. Onu önem etmedim. Yani öz tejribemden seredimde men Türkmenistandan öldüm. Türkmen maşgalasyna ejem kakam Türkmen ve bärik şu durmuşa çykdym, okuwalym, şeýdik geldim. Aslında Türkçe de okap görkämem. Meselem gidip Türkmenistan'a tomasymı Türkmenistan'a geçirýärdim. Aslında Türkmen maşgalada öz görenlemem, öz ýaşan community'mde hem goňşular, men ejemem kakamam işleýärdi. Bütün ömrünü işlek geçti ve men meselem doğanım var. İkimiz çağlykda meselem ejem olmasa goňşy hem bize serederdi veya doğan arnaşlar mama men serederdi. Naharyň getirerler, bir zat bolany, kynçylyk bolany goňşular hem gelip nahar zat getirýär. Şo taýda sport uly. Ve bu diňe men nemem experience'imde, diňe men tejribemde däl. Daş teoremdäki hem türkmenler tejribesi ve şu wagt Amerikadaky pasientlama seredimde, klientlama seredimde görýän nemem olarda on ýaly gollu gurşaw ýok. Şoňa deňeşdirdim. Biram özümizim we Chicago'daky ýaşaýan türkmenler çekýän kynçylygy ýanymyzda garnaşlarymyz ýok. Hem käbirleriň garnaşlary bar, käbirleri has neme lucky. Käbirleriň ýanyna garnaşy ýok we başga ştatlarda ýaşaýar we meselem çağalamyzda seretmäne ýa bir zat bolany şoňa gelip seretmäne, kömek etmäne, gollaw etmäne neme ýok. Adamlar ýok. Meselem benim gidip doktoratura katım ele şu an hatta girmene mümkünçülüğüm var. Yani yanımda çağıma seretmene gollaw bolmadığı için sebäpli şu an azıcık pauza aldım ve license'ıma fokus ettim yani. Bir example'ım şol. Köp sağ olun. Bayağı